Sen kim? Nireden? Meni tapmak kyn. Meni ýitirmek aňsat. Meni ýatdan çykarmak wapşe newozmojno. Auff. Seýit-dä, Ali Mansur. Şonda srazu normal jogap berseň bolady. Normal adam normal jogap beredi. Bize normal emez-ä. Stambulda näme işläp ýörsüň? Hemme hatary kara hyzmat. Halkyň hyzmatynda daň atdy gün batdy. Halkyň hyzmatyna kara hyzmat ýoksa. Ýok, özümiňki kara hyzmat, halkyň hyzmaty halkyň hyzmaty. Restoranyň bar-da? Hawa. Kimiň puluny açdyň? Sen pul berdiň ýadymda ýokmy ýa? Şony aýdyp geçeli diýdim. Royalty mkan? Kim? Royalty. Muny nimne bele dep oturmagan? Edebilseň türkmençe gürle. Edebilseň normalny sorag berseň. Bolýa. Myhmanymyz biraz üýtgeşik eken. Restoranyň bar. Näçe manat gazanýaň? Pul. Dengi ne problema. Köp gazanýaň. Soňunaça diňläp bilesäň. Soňy barmy? Dengi ne problema. Ih net. Normalny kazanamyz. Bolady. Niyet otan. Näme maksat bilen açdyň waşe restorany? Näme maksat bilen açdym? Halka hyzmat etmek üçin. Hyzmatyň içinde ketdelen ýigitler özümiz. Pul gazanmak üçin däl. Indi hyzmat etseň pul gazanasaň. Näçe manat gazanýaň? Normalny gazanamok. Dopustim bir hepdelik bir 3000 dollar diýelim. Nime çişýotan bu? Sen özüň massadam? Kandak? No, massadam. Ýok, stulçikde oturypman. Masada emas. Düşünikli. Dewuşkaň barmy? Aýalyň? Dewuşkam ýok. Bardy. Öýlendim. Iýdiňmi diýip sorajakdym. Jogap berdiň özüň. Parh etdim. Eliňde ýüzük ýok. Indi ýüzük bolmasa indi bahşiş köpräk düşerdi-da. Bahşiş? Çeýewi. Nirden düşýär? E, hyzmatda indi toýa zat kystyr-kystyr zat ýagşy düşerdi-da. Kystyr-kystyr näme bileseň? Kim köp kystyr-kystyr edýär? Oglanlarmy, gyzlar? Gyzlar. O-da ýüzüň bolmany üçin kystyr-kystyr edýärler. A indi kystyr-kystyr inogda bolady-da, tam bazy indi köp adam munaka ýagşy niýet bilen, o molodçik, krasawçik zat diýip tabşyrady, kysdyrady, tipa talant diýip. A köp adam bar kysdyrady, Wнимание bolsunka, şuňa может tam toýdan soň ýene zamutим tam o. No men munaka emes, men tak da özüm. Menem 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 toýdan soň ünsüm gaýdaman öýe. Toýdan soň bu kysdyrady. Göwni ýaman uly ekeni göwdesi ýaly. Eýa. Sen şu kulağında bir derdiň barmydy men doka? Lapşahana diýip pikir edip oturan böre. Sen vermişelhana. Böre kuhnya emesdir. Indi normal dogry jogap berkan. Ýatdan çykan öýde galan. Media ulgamynda sen kim? Tiktokçy, ýutuber, instagramer? Men media ulgamynda tamada. Media ulgamynda tamada. Plus tiktokçy. Plus waýner diýdiler. Osnovnom. Öyle. Waýner. Komedini zatlary çeken adamlara waýner diýdiler. Bilesen? Hmm. Sen komediýa çekýäň. Hum. Indiki soragyny bermek üçin kernaý-surnaýçyny çagyryň, çalsyn bir zatlar pam pa pam toýlar mübarek. Soragyny bersin. Haýsy soragyny? Bilmeseň. Sen tiktokçy diýýäň. Heýt köp gelýär. Heýt bu nämemi tipa negatiw zat ýazadygam tipa dalboýob zat ýazadygandlarmy? Köp geledi. Men şunak adamlar bilen ugraşmagy ýagşy göremen. Realno. Aslynda köp üns bermän da heýterlara. Çünki heýterlar slişkom hytr. O ýüzden onça bir köp üns bermän. Köp geledi naprimýer bile kiçgine beçetek, tam ketdelseň bolmydymy falan filan o bu. Mundan zyýat näme pil boldy indi. Kommentariýalarda kstati etot fanatlaryň nu libo heýterleriň bilmen kim goroskopyňy çözjek bolýar. Esasan üç sany goroskopy ýazýar, sygyr, doňuz we pil. Sen haýsysy? Sygryň erkegi dep eşitdiňmi? Öküzmi? Telec. Öküz emes. Men telec. A deşden karan heýterlarmy artyk hitrlarmy näme düşünse ony düşünsin. Olara zaten soňky wideolarda görendirsizler heýterlere näme görkezenini. Ýok, olar öz arasynda sporlaşýar widimo. Wrode bu. Ýa çözüp bilenoklar, dogry jogap bilenoklar. Şonuň üçin şu ýerde aýdyp geçeli diýdim-de. Ýa. Ýagşy boldy aýdyp geçeniň. Sygyr karoçe, erkek sygyr. Men sizleri sewiyorum dorogiý moi heýtery. Şunda dogry heýter heýt kanaka boldy? Heýtery. Şunaka boldy? Heýtery. Kanaka boldy? Negatiwçikler karoçe ýa was lýublýu. Değil mi? Maňa diňe o trendiň bar-a. Millionlar alan wideoň. Garnyň çaýkap. Bam dam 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 skibdi yes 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 sas sas. Näme ýetdi? Ene şo trendiňi moşny begendim diňe. Ony men edim menä. Kim ededi? Tanamam men. Men etjek bolup gördüm meni gülçe sallam. Bu zwizda emesmi? Bilmem menem ýatan tuzuna gitdiler interwýu barmyş dep. Muňa menem geldim hapyr hupur. Öçür kamerany gitdik ya. Töre. Neyse şutka. Kanaka kan no şigidi dep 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 şoňa. Bu menden öwrendi, meniň ideýamdy o. E şony tizdir etse bolardy. Şey. Ben böyle değil mi? Ýerimden turmalymy? Gerekmez mi? Kanda edesin gelse. Sıkıntı yok. Şigidi dap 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 ye ye ye. www bomba bomba com. Çok Çotki, çotki. Ha. Aynen. A tak ýagşy prikol şoýa. Ne? Men tutan bolsam bu wagta Gaýtalan bolsaň diňe tutardy bu. Ýok gaýtalanman gerekmez потому что потому что потому что Россиядан ýigitler ýazan kommentatorlar после егошнего танца вот землетрясение произошло в Турции falan filan. Men adamlaryň günahyna kalmak islemedim просто. Бля, şu Tursiýadaky bolan zemletrясение şonuň ýüzündenmi? Hmm. Köp çek atmış slişkom. Aynen. Köp gymyldama, özem gülme. Köp gülme. Beresem sora. Hawa. Iň bet samsa nirede? Конечно, Ali Mansuryň ýerinde. Ýa bilmediň. Iň bet samsa şu ýerde. Nirde? Ali Mansuryň ýeri şu anda ene şu Mejdiýeköýde. Şu ýer Mejdiýeköý. Ýaradygan. Iýsene. Iýen soň bar. Özüň tuning alasan. O ýene ýokmy dep soraýsan. Bir toýda gyzyň egin-eşigini geýinip, gyz ýaly boýanyp, toýlarda bir işleri başaryp ýörseň we wideo çekip, wideo ýükläpsiň. Çe özüňi ýitirdiň. Akylly geplerdenam aýdyp gidin endi arasynda. Adam adam bolmasa adam bolmydy. Kakta-da. Ýatdan çykarma. Heýteriň bu bölümden soň, bu gepleşikden soň Googla bar-a. X deýst bolady. Eliňe Googla aldany adam diýip ýaz, direkt meniň suratym çykady şonda. Bizi kaçalım sorady. Mhm. Ýa normalnymy şo zat indi? Gyz ýaly giýinip, gyz ýaly boýanyp. Çotki zat. Kyz bolup giýindi diýenemle diýenemezä. Affedersiňiz. Pardon. Bu bir obraz. Bu bir rol. Naprimer, diýelim ki Özbegistanda bar Şükürullah Israilow, Myrzabek Halmedow. Naprimer, bir ömür romal takyp ýa bolmasa ara-syra köýnek giýip mama-bubanyň roluny oýnadylar. Oni же не stali kakimi-to pedikami, pardon. Bu aktýor, rol. Olar özüni 25-nji etaždan zyňsa, senem özüňi zyňýaňmy? Zyňaman. Halk üçin. Halk üçin bolsa zyňaman. Halk senden şo zady trebowat edip otyr. Trebowat edip oturypdylar. Tabii ki de. Hä, trebowat edediler, bitte üçin gidip hyzmat edemen, eýwallah. Amma soň gapdaldan, etrapdan tipa, eý, mine, kanjyk, ýene bir zat, köýnek giýen, maňa gara şony ýazatanlar bar-a. Tako burnuňa çykamandan bir salto taşlaman özüňi ýitireseň, Google-dan agtarybam tapyp bilmeseň soň özüňi. Diýermiş. Iň gorkunç ugroza bilýäňmi nähilisi bolýar? Seni tapyp iýýän diýseň. Dişiňe gireninde. Ýok. Ondak deme. Iýem men. Katdy göç dişimi agyrdat. Pişirip myhmanlara beremen toka. Ýok, şindi düşünsin düşünmesin, ýagny birde karap ýol tutmaly emes. Ýagny demek istediğim özüň üçin dogrymy dogry, ýapyşdyr. Başga üçin boljak bolsa etme bu işi. Köpçüligiň işi, köpçülige çünki ýagşysy hem bar, ýamany hem bar. Hemmesine hem garamaly. Hä, gepiňi edediler. Eýwalla. Halkyň gözünde öňde bolansoň gepiňi edediler. Seniň hem gepiňi edediler, naprimer. O bitte wideoňda çort haýwan falan filan diýip ýazan ekeniň, wideo çeken ekeniň. Özüni saňa hem ýazypdylar şoňa, naprimer da. Diňe o wideoda emes. Her wideoda bar. W obşem, hä, azyna birde bir ýer agdaryp ýüreseň, sen bilen hiç kimiň işi ýok. Ýüri sen. Hiç kim zat demedi saňa ýer. Ýok, aýdýar, şonda-da aýdýar. Şoňa hem aýdarlar, lopatkany ýalňyş basyp otan diýip. Amma indi halkyň hyzmatyna çykansoň, Aýdadylar. Pokgaýam diýdiler, arrygam diýdiler, köseýem diýdiler, hemme zat diýdiler. Tak şto dewam. Näle wagt maksadyň bar? Wapşe wot tiktok çekýäň. Okey. Şo ýaly gyz egin-eşigini geýnip çykyş edýäň. Näme diýjek bolýaň? Ýa näme ýetjek bolýaň? Men hiç kime zat diýjek bolam ýok. Men hyzmat edipman. A, prosto pul gazanmak üçin sen geýinýäň, wideo çekýäň. No, pul gazanmakdan öňde, ýaňam aýdyp ötdik, halka hyzmat etmek. Naprimer, bir adam meniň bir çeken bir zadymy görüp-de bir mutly bolsa, gülse, naprimer. Köp adam aýdar, nastreniýamyz ýok, üke, nastreniýam ýok wagt seniň wideolaryňy açyp göremen postoýanno, mutly bolýaryn, sewinýorin falan. İşte aýny onuň gibi. Adamlar mutly bolsun, o mutlulygy men görin, meniň kätde birde şu näme diýdi? Drive. Meniň üçin. Enerji da şu. Indi seret, mysal üçin-de, million adam seni yzarlaýar. Millionyň tam 600-si mutly bolýar, 400 sanysy hem nerwst edýär. A nerwst edenler nerwst edebersinler. Sen adamlary mutly etjek diýýäň. Mysal üçin şo galan 400 sany adama eger sen wideo çykarmasaň olar mutly boljak. Mutly diýenimiz bagtly, şadyýan. Şonuň üçin aýdyp otman menem. Mutly demek, ýagny 600 adam mutly edip otman-a, soň arasynda üç-dört gün çekinmän 400 adam mutly bolsun diýip. Aç gel sen ýok dokasaň. Alyň şuny. Türkmen tiktokerleriň arasynda kimi belläp bilýäň? Men şu birde bir ýani hem kalan tiktokçylara ýalňyş düşünmeňler ýaman demek istemiyorum. Men şu birde tiktokçyny tanyman. Yani özi hem çotki otliçnyý ýigit. Krasawçik desem bolady. Pozitiwnyý göremen postoýanno begenemen. Realno da ýani Ali Mansur. Şony postoýan izlemen. Baryňa şükür. Top üç türkmen tiktoker. Top üç türkmen tiktoker. Men hiç kimi izlenmen ki men video görünmen. Men tiktokda hiç video görünmen. Nirde görýäň? Hiç ýerde. Ideýalaryňy bir ýerlerden dwiženiýe edýäňä? A inogda bolady tam instagramda zatda tiktokda no görendir men üns berendir men bilinmen tolko. Okey ýutuber bilýäňmi? Ýutuberem senden başga ýutub bilen ugraşadygan adam ýokmy diýmän. Köp aýdymyň barmy? Men aýdymçy emes aýdymym ýok meniň. Neme üçin ýok? Nirde bar? Bu başga zatmy? Myhman. Bizeni çagyranymyz emesmi? Aýdymçy. O söýgülisine bagyşlap aýdan aýdymçy emesmi sen? Hä, soň aýdasam ýa. Этот что ли, как его? Ýüregimi ýaralap giden gyzyň aýdymy o. Hä, это это уже не aýdym, это уже dert bu. Meň içimden öten duýgular, çustuwalar, zatlar aýtdym, men aýdym aýtmadym o ýerde. Menem şu aýdymyňda özümi tapdym. Bileň, ýaman ýakyn geldi. Şu aýdymyňy ýenem aýdyp berseň. Men indi Agzalarymyz üçin. Ýok, düşündim. Men o aýdymy ýüregimi ýaralap giden gyz üçin aýdanypdym. Amma hazir taza premýera kakoýta bir seniň kak raz programmaňda bir eksklýuziw käteden bir wdoh alyp dem alyp zaý edip eksklýuziw etjek bolupman. Dowamy bar. Dowamy bar deseňem bolady. Tazadan bir rekonstruksiýa deseňem bolady. Sen Aýdyp berýäňmi? Sen muzykada çotk çalasaň demi? Men saňa zreski zat beremen, studiýa oňaryp berýän şu ýerde. Wsё, bez problem, daway. Aýdamyz. Sen üçin spesialno. Şumy? Studiýa taýynladym, mini studiýa. Kiçgine emesmi ýa bu? Meniň üçin. Ýok, ima getiremok saňa. Ha, bu instrument? Hawa. Instrumentmi bu? Hawa. Men ritm berýän, akkord berýän. Sen aýdýaň. Wsё. Men aýdym aýdýan, sen üçin aýdýan dep aýdaymy? Ýok, täze aýdymyňy aýt. Ha, wsё, poýehali. О, эта песня посвящается для девушки, которая разрывала мое сердце. Dogry aýtdym? Да. Поехали. Ali Mansur Production. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, 21, 22, 23, 24, 25, шесть, 27, 28, 29, 29. Ýalňyş kysdyrdy. Rahmat, bratok. Ýagşy aýtsaň dogram kysdyradylar. Spasibo, от duşi. Sen diňe şu aýdymyň rus dilinde aýdypsyň. Men aýtdym. Täzemize bu. Eksklýuziw taza. Indi bu dilden bu dile ötürmek taza. Men indi hazir kiçgine ine auditoriýada hazir kontakt desem men вообще kätdirak rynoga çykjak bolupman. Sygaň ýokmy? Ýok. Şo kätdirak bir ýerler şou-biz хочу попасть. Вот такое. Ulurak meýdan gerek saňa. Kätdirak slişkom bir näme Timoti zatlar bilen bir duet edip ujuk-bujuk tam. A tak ýagşy pikir. Realno hem saňa kysdyrmaly eken şu puly. Türkmen aýdymçylarynyň arasynda kimi belläp bilýäň? Zafar Şaripow. Aýdymçymy? Hawa. Zafar Şaripow. Rahmat, rahmat. Rahmat. Zaten Zafar aka meň kysdyr-kysdyrlarym toýda men toplaýan. Rahmat. Aka, siziň adyňyzam maňa bar-a. Sely beş dollar getirdi. Это sto lira, ýüz lira getirdi maňa. Jansyňyz. Evet. Başga? Başga Başga kim bar ýani aýdymçylardan? Eý bar ýene ýigitler hemmesini ýani aýdadylar her kimiň özüne göre seneti bar malatcy ýaryp durupdylar amma men Zafar Şaripowy begenemen i Ali Mansur Abdyny begenemen. İkisi ýaradylar hawa başga hiç kim ýok. Ço bu aýdan aýdym rep bolady ýa bir iki üç rep gerek. Ýok bu rep emesem aýdymam emes bu duýgy bildiň içi doly many adamyň gözünden ýaş geladigan aýdym bu. Oturyp böyle bir näme wagtyň öýde bir özüň galan wagtyň eşidesen takoý göz öňünden ötüp şu zatlaryň hemmesi agaldady bu aýdym aslynda. Endi sizler bir ýüreksiz bolany aglamadyňyzlar. Ýa orsça düşünmişlermi? Bizem munaka aýdymlara düşünmiz. Bize o san mı demek? Hı? San aýtdym ben sen orsça aýtsa da. San bilen harp başga. Sanlaryň orsçasy ýokmy ýa? Sanlaryň prosto rus dilinde aýtdyň. Ama orsça aýdan ýok diýdi. Orsçada manysy ýok eken. Türkmençe normalny aýdan. Da türkmençe aýdaly. Kasym şonda türkmençe. Hawa. Da türkmençe däl. No. Toka haýyş aglamaňlar lütfen. Agyr aýdym slişkom. Meniň özüm zordan aýtdym çydabilmen. Studiýada. Gitdikmi uje? Näme aýdym çalarsa? Ibi? Ritm zat ýokmy? Ritm gerekmi? Ýerinden çykaryn ya. Nirden bileyim? Gerekmi ritm? Aýdymam kyn aýdym bolansoň slişkom bir temp temp az ýene temp berip bolandy. Temp bereli. Mhm. Ye. Temperatur. Mhm. Dertek da. Bu aýdym meniň ýüregimi ýaralap giden gyz üçin aýdylady. Dilimde aýdyp bilmeýän geplerimin hemmesini şu ýerde aýtmak istemän. Поехали. Ey! Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aynen türkmençe o çotki. Sen aýdymda gowy düşünýän ekeniň. Şonuň üçin bir sany täze aýdym bar, entäk platforma zatlara çykanok. Çist seniň mneniýaňy aljak. Diňläp gör we öz pikiriňi aýt. Bolýamy? Kanaka dilde bu aýdym? Düşünýäňizmi? Düşünen ýokmy? No, ine. Birde ýa. Sen aýtmadym ýa baýa. Gara, her gün baýram. Ortada Hesen tanyş ýok. Aýdym çötki eken diýen. Da normal gerek. Her gün baýram, ortada Hesen tanyş ýok diýdi. Sen hakda aýdymam ýa baýramda. Bilmem men bir sözüne hem düşünem ýok, no vibe, moody Çotki ýok, näme bu oýnam giteke. Rap, rap, tap, rap, nap, şigidi dap, yes, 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 örler ýagşy. Şu wideo şo ýaly zat edýäň, toçnee şu aýdyma şo ýaly wideo edýäň. Ýaňky şu ştap, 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 ştap diýen ýerlerini etsek bolady. A tak muzıka zat çotki beçe aýdyma gepleme öwrensin biçi kim aýdan bolsa bu aýdymy. İngilizce gep otan. Huda bilsin kana gep otan. İngilizce gep otan. Ikisem indeýs prosto. Kolonka, kolonkada eşitdim arasynda. Hesen tanyş, tam o bu. Çaruş hep otam ya. Ýo, ikisem indeýs dopmana. Hmm. No toka in, indiyski hem onça kyn dil emes. Tom se pyar heza. Indiyski emes, indeýs. Ha indis bu. Şolaryňky mi? Hmm. Amerika. Amerikada indis bar mı? Salam aleýkum. Amerikada amerikanslar bar. Indiyada indis. Geografiýadan beşlikçi mesi. Geografiýa ne alakasy bar indislerin? Indiyada induslar bar. Valla. Men indeýs dep biletdim. Indeyцы в Америке. Ýok, amerikans тогда gde? Amerikansy zatda. Ýužny Amerikada da. Amerikanцев не было никогда. Aynen. Da. Amerikans diýen zat ýok. Sizler Amerikany ýagşy bilesizler, şonuň üçin Tursiýada ýörüpsizler. TikTokdan bir zatlar gazanýaňmy? Men TikTokdan diňe müşderi gazanaman. Men TikTokdan pul gazanyp görmedim. Hä, ýaýyn açaman, ýaýynda podarka zat bererler efirde. Tak munda za prosmotr haly pul işläp görmedim. Bilmän belki bardyr işleýän ýoly. Işläp ýörýän beçelerem bardyr belki. No men osnownoý diňe müşderi adamlara ýagny krug, krug общения köpeltiremen. Reklama sen üçin. Reklama. A primoý efirden maksimum näçe manat gazany gördüň? Primoý efirden bir bir gezek efir açyp iki sagadyň içinde 67 dollarmy? Bir günde? A, bir gezekde. 67 mi 68 dollar kazanyp gördüm boldy. A tak munda po mелочам bolady inada giremen 10 dollar 5 dollar. Çünki efir açmaga bir unça bir köp wagtam ýok ama elimden geldiği kadar şu takip edip oturan ýigitler kyzlar bilen bir görüşüp buluşup yani canlı canlı konuşmayı tercih ediyorum. Elimden geldiği kadar ýetişmeye çalışamam. TikTokda bir wideoň bar. Agzy açara 5 minut galdy. 2 milliondan köprak po-moýemu prosmotry bar. Näme peýda berdi? Hiç kanaka peýda beren ýok. Hä, auditoriýa ketdeldi. Özbekistandan, Kazakistandan görmäge başladylar. Wsemirnyý zada girdi ol, rekomendasiýa girdi. Aýnan, Russiýadan görenler boldy. Osnownoý indi meniň krug Türkmenistan, Özbekistan bolansoň, indi bu gezek Kazakystan, Tajikistandan biraz goşuldylar. Ýagny şo wideo biraz ýagşy prodwiženiýa berdi. 2 million şo roza wagtynda 2 million prosmotr aldy. Ýolda giden wagtyň adamlar tanaýamy? Hawa indi ýolda ýöreýän wagty özümiziň türkmen ýigitler kyzlar salamlaşyp zat edip uwažitelny ýagşy surata zat düşediler. Hä bir ara şunaka bitta momende denk geldim muny bu ýerde ýaňy heýterler konusy bolanda aýtmak ýadymdan çykan. Bir toýa bardym hyzmata soň ýaňky ýigit gel bitta mujik kätde mujik özi ýan. Ýaňky mujik geldi bana dedi braçka sen kafeň nomerini berseňe maňa köşge. Mende nomeriň ýok. Soň tamam ýaz desem soň telefonyny berdi sen özüň ýazyp ber diýip maňa. Aldym telefonyny dana kafeniň nomerini ýazsam prikin tam näme diýip ýazyp duran. Türkmen goluboý çort diýip ýazyp duran. Hä türkmen goluboý kafe diýip ýazyp duran. Düşün. Ýagny bu zady men ýaşadym. Arada boldy şunaka bir gürrüň. Dost ýarlarymdan bir dört ýigitlerem ýagny bir iki gürrüň etdiler, zat etdiler, amma öňe çykanymdan soň bol eken onaka. Ýanymda bolan ýigitlerim uzaklaşdy köpüsi, amma uzakda bolanlar ýaklaşdy. Şunaka zada denk geldim. Özi meniň kafemiň üstde oturan gelip men bilen oturyp beýişjek bu oturan kafede maňa gelip uwažaý uke zat diýip surata düşdi. Amma telefonyny açaman kafe goluboý diýip ýazyp duran prikin. Spesialno edenokmy? Kandak spesialno eden ýokmy? Şony görkezmek üçinmi? Bilinmän olabilir belki spesialno etjek bolsam aka telefon görkezip oturmaýdy bizenikiler bir çykany gyzgyn bolansoň giýedi. Onda sen toýda tamada. Hawa, elhamdülillah. Bir ikide toýuň fragmentini gördüm. Toýlarda gygyryp ýöreýäň. Näme üçin? Indi bu Normalny ýuwaş aýtsaň tam. Ýok, normalny ýuwaş aýtsaň hemme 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 tek standart bolsaň bolmaýdy. Çünki Hatya by biraz peseltseň, paru decibel hatya by. Toýda kyçkyrmyn gepläp bolmaýdy. Asta gepleseň adamlaryň kellesini agyrdasaň hiç kim diňlemeýdi seni. Çünki gradusam çotki bolandan soň hiç katdarak geplemeseň bolmaýdy naprimer. Aldym mikrofony dana hemmeniň wnimanýasyny özüme çekmek istemen. Şo mende bolsun wnimanýasy. Çünki men o ýerde uje hemme bilen gepleşip auditoriýa bilen osnownoý toýuň eýeleri ýaşlar ahyr. Olary kutlap zat edip şto Hemme wnimaniýa şularda bolsun istemen. Tamadaçylyk işi üçin näçe manat alýaň? Indi razny. Bir toýda 100 dollar alsam, indiki toýda 150 dollar alaman. Ha, kysdyr-kysdyr. A tak stabilny standart 100 dollar açkama. Her toýdan 100 dollar. Arzan eken. Hmm. Arzan eken. Arzan eken. Men bir özüme 100 dollar alaman, gruppaga emes. Bir özüňe-de alarsyň. Ha indi normalno bolady. Bu bölümden soň hatýa by 200 dollara göter. Ýok, 200 dollara götersek çagyrmaýdylar. Özüňe waşe ýaraýamy şo iş bilen meşgullanmak? Meniň iň bir ýagşy enerji kaýnagym toý. Men toýa çykmasam, adamlaryň içine kalabalyga çykmasam, kandak desem, kesel bolaman. Realno. Çünki meniň iň geledigan köp glawny enerji kaýnagym toý. Soň uje nahar pişirmäni zaýtmy ýagşy göremen hobbi olarak. İşte özüm meniň Kazahstanda powar bolup işledim, zat etdim. Kafeni hem o ýüzden açdym. Yani näme edip-de bu kak ýo öňe halkyň öňüne çykyp-da ondan soň prosto sadece adym ýüresin emes. Liçno özüm hyzmat etmegi ýagşy göremen. Mutfakda nahar pişirip kak položno. Hemme naharlar özümiň elimden ötedi. Hemmesi. Tamadaçylyk bilen meşgullanýaň. Öýüňdekiler, aýalyň näli seredýär? Indi öýümdekilerden men bu gün. Tiktoklarňa-da wot şu soragyň dowamyny goşaýyn. Tiktok wideolaryňa wapşe alyp barýan işiňe öýüňdekiler tam ýakynlaryň näli seredýär? Men bu güne kadar köp maka Negatiwnyý bir tepki almadym hiç kimden. Kiçinelikden meniň atam wagtynda goşgy düze eken. Mamaş wagtynda nahar pişirätdi. Ýani ata ata-ene kesbi deýin ki öýle bolsun. Ekemler zatlar hemişe ýanymda. Ženkaýam, sestrenkaýam hemmesiyam postoýanno podderž edediler. Osnownoý men göterilip indi-indi toýa çykyp başlan wagtlarym aňyrda Türkmenistanda wagty mamaşka görüp zaýda begendi, zaýda etdi dana. Ine bugünki günlerimi görüp bilen ýok. Потому что ne bileyim iň köpem şo istedi. Mamaş istedi. Şto halkyň öňünde şundak bir ýüzümiň beýik bolmasyny. Kstati kafeni hem men mamaşka eneme poswişat etdim dan açdym. Onuň ruhlaryna poswişat etdim. Bizler kiçinelikden 2004-nji ýyl men ýedimi sekiz ýaşymda atam aradan çykdy. Bizler beş dogan özümiz. Ondan soň enem hemmämize Karap hiç ere degen ýok, zaý eden ýok. Üstümizde durdy, kak položeno hemmämiziň toýlarymyzda. 2021-nji ýylda karantin açylandan soň ýazda enemi Türkmenistana iberdim. Enem gidip ekemi öýlentirdi. Soň 2022-nji ýylda ýa fewralda bu ýerde men öýlendim. Soň meniň toýum indi şu ýanymda bolmady, görüp bilmedi. Özüem keseldi. İşte Meniň ýagşy günlerimi görüp bilmin gitdi. Meniň özüm aradan çykan wagty märekelerine gidip bilem ýok şu ýerde kaldym. Ýani demek istediğim şu ki hemme şu karap oturan ýigitler kyzlar kim bolsa hem meniň şu isteýän zadym ýani Bu toý, tamada, halkyň öňüne çykmak, artist, pul bu zatlaryň hiç kaýsysy ýani önemli zatlar emes. Ýeri geledi agynyňam eneň ataň hatarynda durup bilmedi. O ýüzden demek istiyorum ki agynlarym bar baryna şükür durupdylar ýeneýem duradylar janlary sag bolsun. Amma demek istedim şu eneňizi ataňyzy koraň. Şolaryň kadryna ýetiň. Hazir köp zatlara şaýat bolup ýörüpmiz, köpçülikde karap ýörüpmiz. Eý, koýsaňyza ene, maňa unak etmeseňiz-ä, isleýän wagtym gelemen, isleýän wagtym gidemen diýen gepleri köp ýerden eşidemiz. İşte Yani bu zatlar ýalňyş zatlar. Bizler bir aýdyp gitmesek bolmaýdy bu zatlary. Çünki döwür üýtgäp duran. O ýüzden eneňiziň ataňyzyň kadryna ýetiň. Başga hemme zat tapylady. Önemli olan zatlar şular. Ýakynlaryňyzyň kadryna ýetiň. Başgasy ýalan. Erteki.